السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي بنعمته وعزته تتم الصالحات وتنزل البركات. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين. لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين. اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم. إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا، فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك. الله تبارك وتعالى هم أنذن طاعات عبادت لنذي صالح أمل لنذي خداي چين أترشق لنذ ومحبت لنذي دعاء خير لنذي لطف و keremi bilen kabul edip de hemmeňize ilu niçeriňiz, dost ýaryňyz, kawm hyşyňyz, enataňyz, ogul gyzyňyz, dünýä we ahir saadet gönenmek ýüze aklyk bersin inşallah. Allah Taala ýurdumyzy parahat, watanymyzy emniyet, asayiş arameşde, nygmat bolçulukda, agzy birlikde, iman abyryda saklasyn inşallah. Pek Allah'ın köklemegi bilen geçen heftede gözümüzün nuri ve başımızın tacı olan Muhammedur Resulullah sallallahu aleyhi ve baraka ve sellem Mekke-i Mükerreme bilen hoşlaşıp Mekke-i Mükerreme'den çıkıp Cebel-i Sevr Mekke-i Mükerremen iler tarafına beyik dağva daşlıq çıkması qin şu dağa qaşin oğradı. Oham bir neçe gurrunlar aydıptık. Hazreti Ali'ye tapşırıpdı, amanatları yerine getirdi. Bir kafir adamı da ecir tuttular, yol bilyen adamı ta Peygamberimiz bilen Ebu Bekr Siddiq radıyallahu anh ikisini Mekke-i Mükerreme'den Medine-i Münevvere'ye halkın gitmeyen yolunun elteriyali bir kafir adamda ecir tuttular, kireyne tuttular. Oham dua edip de çıkıp gittiler. Bir kıskacık şolardan bir derslerini aydıp bir 10-15 dakika inşallah kıssan idini alıp gider. Evvelena Peygamberimiz bilen Ebu Bekr Siddiq radıyallahu anh bir kafir adamı kireyne tutupdırlar. İki tane diyelerini tevil vertdirler şu kafira Mekke-i Mükerreme'de. Ona da aydıpdırlar 3 günden soň düşenme gece akşam şol dağın düýbünne wädämiz diýipdirler. O kafirda emin bolup bolýa diýip ola gally. Belli bolýa kafir adamdan haýyrlananyň işgäli ýok. Kafirden kömek alanyň işgäli ýok. Öz diniň ewal gitmeden çürüm. Öz bernamagyny ewal gitmeden çürüm. Bir kafirin yol bilýänliginden ya bir näçe bernamalardan istifade edenin hiç işgali yok. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem men Ebu Bekr Siddiq bir kafir adamı ecir edipdirle Medine-i Münevvere'ye getirdi. Näme için?
ol adam oğruyunça qavat yolları ol deryaya sorhun aptalından şoň sahilinden oğruyunça yollar bilýänmiş, şonu kireyine tutupdyrlar. Ýöne şu şert bilen gawjy dip düşüneýlin. Ondan men istifade etjek, ya on men işleşek diýipdi. On menen oglun şoň menen gatnaşyp, mehabbetleşip, onu zir ýöne hoşlugyna ýaslygyny hem getirip hem barşyp durmak bir dogry zat däldir. Gurrun şitada öz işini ýola salmaga istifade etýän, kireyine tutýan, kireyine berýän bu zatlyň işgali ýok boldy. İkinci ders almalylar inşallah hemmemiz şol Resulullah janyň zindigisine gözleşipdiz, gurrununa gözleşipdiz. Ýöne qysgaçyk muhtaserce aýdyp geçerin inşallah. İkinci ders almalylarymyz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem öýü Mekke-i Mükerremeň adamlarynyň amanatlarynyň dolumuş. Yani şol kafirliň özü de bilýänmiş. Şıvır emin adam, şıvır doğruça adam, şın yalanın yokduğunu, şondan başka ınamlı adam tapmayanmıştı. Peygamberimize imana getiren akla, yönü ulu korrak zatlarını Resulullah'ın önüne amanat koyup gidiyenmiştikler. Bu arada da Kur'an-ı Kerim'de deliller var, yönü olar aysam ben gurrundan çıkacak. Yönü ola hesutluğu bilen, ey mümin musulman doğalla, yönü fakat bahilçılıktan yüreklerini birip bilmeni, tekebbürlük edip, bahilçılık edip, imandan daş yaşap, kafir olup dünyadan ötüp gitipdirler. Yoksa amanatlarını Resulullah tevil öýänmişdikler. Sakla bolsun ey Muhammed, men bir yerden gelýänsem diýenmişdikler. Olu kan gurrundur. Yönü münsinde men durmana bu mahal wagtym boljak däl. Adamyň içi garalygy, adamyň görüpçiligi, bahilçiligi imandan alıp galýan ha adamy. Bir owadan ulamalarning meclisinden alıp galýanlygy dursun, owadan tefsir klasla Resulullah'ın zindigi namalarynyň gurrundan galýanlyklar dursun, nesip etmeýänligi adamy imandan alıp galýan ha. Gör kafirler öz zatlaryny Resulullah täwil berip gitýänmişdikler bir ýaňa. Emin bolansaň, ynamly bolansaň. Yeni bir almalı dersimiz, ey musulman doğullar, hemmemize bir ders, Resulullah'ını görün. Kafirler öldürecek deyip iyidine düşüp böyle. Öldürecek deyip iyidine düşüp böyle. Ay amanatları yok bolsun ne deyip kaçıp çıkman fikrine olmalılar. Yine de tamam bername rizi edip, onu yürüyütü yolları döküp, ey Ali, sen amanatlar täwil berersin, men açyk gitjekdirin, amanatly palanyň qydyr, palanyň qydyr, yeki alamatlyca bername goýup, öýde çykyp gidip, amanatlary yeki täwil bermäken Mekke'den çykmarsyň diýipdir Hazrat Ali radıyallahu anhu. Bir anamlyk, bir eminlik, bir hıyanat etmesizlik, bir halkın amanatyna hıyanat etmesizlik Peygamberimizden ders alaýdyk. Onun munun çe namysy bolsun, çe maly bolsun, emin berilenden soňra, ananlaryndan soňra, amanat goýulandan soňra mümin musulman adam Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin sünneti diýip, Hudaýyň buýrugy diýip de emin bolmalydyr, anamly bolmalydyr. Ondan soň Resulullah aýdypdyr, amanat ýok adamyň imany bolmaz diýipdir. İmanı bah adam amanata qaýym durur diýipdir. Munna men gurrun edip öz başyna gitjek bolsam, gurrundan çykjak özümiz dersiňiz alyberin da. Peygamberimiz görün, şo ýagdaýda ýerden gaçsam qam, ýerden tutturmasam qam diýip, urup ýykyp gaçmaň pikirine bolmaly. Şo ýagdaýda da ona adam tertiplep, daýy oglan, 23 ýaşyň döwregindäki jawan oglan, Hazrat Ali Murtaza radıyallahu anh, 23 ýaşyň döwregindemiş. Şonu goýup ýerine ýetirersiň diýipdir amanatlary, halkyň hakyny. Üçüncü ders almaly zadymyz gysgaçyk muhtaserje geçeýin. Peygamberimiz görüň, bir nefer kireyini tutupdyr, 3 günden bararsyň diýipdir. Ebu Bekir Siddiq'in oğluna habarlar yetirersin diýipdir. Esma'ga nahar eltersiňiz diýipdir. Ol çofana goýun makarsynız dağın döwreginde diýipdir.
bidatlaryny, pikrini etdi, bername rizi şode etdi. Yine de izinden Mekke-i Mukarreme'den çıkıp baryaqa Hudaý Taala'dan diläpdir. Ey bar Hudaýa, maňa kömek ber, maňa arka bolýp Hudaý Taala'dan diläpdir. Belli bolýa biziň de wezifelerimiz tamam işlemizde öz bernamelerimiz etmeli, hereket de etmeli we Hudaý Taala'dan bereket de dilemeli. Hani men onda Jibril ferişten ganatyna mindirdi otur diýip oturmandyr. Edip bername rizi edip tamam ýollar döküşdirip bername bilen gitişini gözle. Qavatdan qavada, oğrunçadan oğrunça. Abu Bakr Siddiq'in otoğunun da arkasından kişilik penjarasından çıkıp gitipdirler. Ayak yalanaç bir sesimiz eşitanmasın deyip yine de Hudaý Taala'dan diläpdir. Biziň de wezifämiz hem hereket etmeli ve Allah Taala'dan bereket dilemeli. Hudaýa maňa arka bolýmeli. Bir de ol bir der. Emma gurrunun iyidi. Mekke-i Mukarreme'den çıkıptırlar. Abu Bakr Siddiq bilen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Irak'a şen gitmeli. وَلَمَّا كَانَ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem يَعْلَمُ أَنَّ قُرَيْشًا سَتَجِدُّ فِي الطَّلَبِ Resulullah can fikretipdir. Qurayş kafirler biziň ýyzymyzda heýwiri gezer, heýwiri ýaýrar, biri tapjak bolup. Mekke-i Mukarreme meselen ştaý bolsa, Medine-i Munawwara ýerde gaýrada. Gaýra tarafynda Mekke-i Mukarremeň Peygamberimiz fikir edipdir. Bir gaýra tarapdan bir ýerde bukunsak, bilen hemmesi Medineň ýoluny gözler. İlerliň gideyli. Hemme kişiň fikri bir tarafy gözler, biz ilerde bir ýaňada bukunaýlyp Mekke-i Mukarreme'den iler tarafa Cebel-i Sewr diýen gary Cebel-i Sewr diýen dağa gaşyn gidipdirler. Şonnaky gara gaşyn. Cebel-i Nur del ha, Cebel-i Sewr Mekke-i Mukarremeň iler tarafynda. Bir ters ýola gidipdirler. Olar tapmar ýaly. Aham Hazreti Ömer'in bir aýdýan gurrüňi we bu barada. Gulagymyz gereýliň, gözümiz açaýlyň, ders alaýlyň. Leyletun min Abi Bekr as-Siddiq radiyallahu anh hayrun min Umar ve ali Umar. Hazreti Abu Bekr as-Siddiq'in bir gecede eden ibadaty var. Şol bir gecedeki eden işi men Umar'ın kulli ömrümdeki ibadatımdan da sogab iken, tohmu Umar'ın ibadatynyň da sogab iken ni aýdypdyr. Ohum aýdypdyrly, ey Umar el-Faruq, näme Abu Bekr Siddiq'in bir gecede eden işi var ki kulli Umar'ın ibadatynyň we tohmu Umar'ın ibadatynyň Abu Bekr Siddiq'in sogab iken bolýar, näme iş etdi diýipdirler. Onda Hazrat Umar aýdypdyr, ol Mekke'den çıkıp dağa gaşyn, Cebel-i Sewr'a gaşyn barya qala Abu Bekr Siddiq radiyallahu anh Peygamberimiziň ewinden ýörüp gidipdir. Birime barya qala ýortyp ýygyny geçipdir. Yine birime barya qala ýortyp sagyna geçipdir. Yine birime barya qala ýortyp soluna çepine geçipdir. Aham Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr, "Ma hada ya Abu Bekr, ma a'rifu hada min sun'ik." Nämetdiň bolýa? Sen ozal beýtmeýädiň-de, men bir tarafymdan gidaýadyň. Indi bir gedek sagma geçýän, bir gedek solma geçýän, öwe geçýän, ýygy geçýän. Anna Abu Bakr Siddiq aýdypdyr, "Ya Rasulallah, azkuru ar-rasada fa akuna amamaka, azkuru talaba fa akuna khalfaka." Öňden bir oturup seni urajak ýanyp, şo ýadyma düşende öňe ýortýanlypdyr. İýiňden gowalap durşular ýadyma düşem dedi. İýiňden sen urajakly ýaly ýortyp iýiňe geçýänlipdir. Gapdalyňdan urajak ýanyk sagyňa geçýän, soluňdan urarlym qadyp, soluňa geçýän, ýöne aýlanyp ben naş etip dipdir. Her tarafyňa geçsem, over tarafyňdan seni bir atyp urajak ýalypdir. Aýlanyp ben naşyň daşyndan dipdir. Şol eden işi Hazrat Ömer aýdýa. Şol Abu Bekr Siddiq'in qara gaşyn, dağa gaşyn barya qaly Resulullah jaň daşyndan aýlanyp saklap dağa gaşyn eltdi. We ýolda Abu Bekr Siddiq görüpdir. Resulullah jaň ayak ýalanaç barya, mübarek aýagynyň dersi soýulyp barya. Dağlyk ýer, daşlyk ýerde. Eňilip durupdyr. "Ya Resulullah, min arkama" diýipdir. "Min arkama" diýipdir. Resulullah jaňyň 2 ýaş kişik, 51 ýaşynda Abu Bekr Siddiq radiyallahu anh. Peygamberimiz 53 ýaş dolduran wagtlary. Arkasyna alyp, käde götürüp, bir miktar yine ýadanny düşürüp, yine piýade edip, yine arkasyna alyp, barıp dağın üstüne çykartdyr. Beýik dağın üstüne. Ýöne ödüň
Elinde yönü bir zadın motu koyup çıkasın geliyor. Katı bir çıkması kıyın. Dağı var yakada, kâda arkasını alıptır. Şöyle den işi, kulli umurun ibadetinden, tohmu umurun da ibadetinden kâm son abi deyiptir. Hulasa şeyittirip, dağın üstüne, gar bir kevek ba, qavak ba, şona girmeli oluptırlı, hadir girin akla. Mekke-i Mukarremen iler tarafına, Medine-i Münevvere'de gayrı tarafına bilen maksatlarda Medine. وَلَمَّ انْتَهَيَا إِلَى الْغَارِ Dağın üstüne kevege yetiptirler. Ebu Bekir Sıddık ayıptır, ya Resulallah, girme hadir deyiptir. Evvel ödüm girecek deyiptir. İçinde yılan içiyan bolamasın deyiptir. Bir zat bolsam bana değsin, sana değmesin deyiptir. فَدَخَلَهُ فَكَسَحَهُ içine girip, Ebu Bekir Sıddık içini süvürüptir. Görüptir, içine bir möymöceğin hini, bir deşik bir zat da bolamasın, Resulullah can çakamasın deyip. İçini arassalaptır. Aham, görse bir neyse deşik bağmıştır. Feşakka izarahu ve sedde bihi. Aham, cülvarının balağının edafrak yerinin cırrık yer takana, yani deşikleri, hinleri tamam parça verin, tutup dolduruptur. Ve bakiye isnan. 2 tane deşik kalıptır. Aham, ona da 2 tane ökçesini salip, öyle kışarıp duruveriptir. ثم قال لرسول الله صلى الله عليه وسلم ادخل يا رسول الله. Tamam süvürüp, 2 tane hine de ökçesini salıp durup, ya Resulullah gir deyiptir. Aham Resulullah can giriptir. Ebu Bekir Sıddık'ta kışarıp yatı, 2 ayağını şol ökçesini hine kaşığını sokup, ya Resulullah düğünüm ver yağda olsan, gelmen kucağımda yatsen yağda olursun deyiptir. Aham Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bolya deyiptir. Ebu Bekir Sıddık'ın kucağına yatıp kalıp uqa gitiptir Resulullah can. Ebu Bekir Sıddık da 2 ayağını şol çukura, şol hine kaşığını sokup duramamalı. فَلُدِغَتْ صِدِّيقُ رَضِيَ اللّٰهُ عَنْ فِي رِجِلِهِ وَلَمْ يَتَحَرَّكْ Ol 2 tane hinin içinde bir möymöcek bir zat bağmıştık. Ebu Bekir Sıddık'ın ayağından çakıptır. Aham, Ebu Bekir Sıddık kaç içinden geçiptir. Ağuyup bariyanmam böyle. Kıymıllamandır. İçinden geçip bariyanmam böyle. Kıymıllasa Resulullah oyanamasın deyip, dişini asıp duruveriptir. Aham, فَسَقَتَ دُمُوءُهُ عَلَى وَجْهِ رَسُولِ اللّٰهِ sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Bekir Sıddık'ın gözünden yaş akıp, Resulullah canın yanağına kaşın bir neyse damcı dökülüptür. Aham Resulullah can oyanıptır. Ey Ebu Bekir, ne hemmol ya deyiptir. قال لُدِغْتُ ya Resulallah, ayağımdan bir zat çaktı deyiptir. Getir deyiptir Resulullah can. Ayağını çıkarakını mübarek tükürüğünü çalıp, elini çekiptir. Ağusunu şu dışına ayırılaptır. Ağırsa ayırılaptır. Aham, şu taada o yiyeceğini geçiriptirler. Kıskacık ders alayliyin. Ah menne Resulullah can olsa saklasam da, ay menne saklasam da bir yiyece var, kafirlerin elinden bir muhafazet etsem da, dini vaki saklamağa, Kur'an-ı Kerim vaki Allah'ın kelamı Resulullah canı iyi verilen. Aylan daşından birce yiyeceğimi oya geçirip bilemi de, kadr yiyeceğini oya geçirip bilemi de, halis ibadet bilen. Yıllı bir gelen kadr yiyeceğini, halis Huday hoş olsun deyip, Resulullah canın getiren yolu var. Ebu Bekir Sıddık şeyittirip zahmet çekti. Görmeyen mi kıyamete çeli Resulullah'ın kucağına yatı. Ruhu da Resulullah'ın ruhunun yanına. Ve kıyamette de şeyle olacak şu mahalle şeyle yatı. Eğer bir de Resulullah can aydıptır. Men ahya sünneti fekad ahabbeni ve men ahabbeni kâne ma'ye fil cennet. Her kim men ölüp giden sünnetlemi diriltse, meni kavurun son diriltiyendir ve her kimde ta kıyamata çili Resulullah can aydıptır. Meni kavursa kıyamatta men hemsayam olacak deyiptir. Cennette men menen bile yaşayacak deyiptir. Ola kon gördümdür ha. Resulullah canın akça yolundan çilimde yavdur. Hudayin vefası kendir. Dünyeden geçende ruhunu Resulullah'ın ruhunun yanına koyar. Bu varada Kur'an-ı Kerim'de dililleken okuysan vaktler geçecek. Hulasa Cebel-i Seur dağın üstünde kevekte bir qavakta qallılar. Hanu kafirlar emmolli. Resulullah canın qafsının ağzında gözleşip duula. Nemmolur hani
Resulullah'dan olan kellerine qumuyup gitti. Ve baqiyal muhasirun yantazirun. Ol Resulullah'ın qafsının ağzında jowan kafirler näçe nefer bolup eline qılıç alıp şemşir alıp dolu peygamberimizi öldürecek fikri bilen ola häzir de gözleşip duran. Aham başga bir adam ol peygamberimizin qumuyup çıkıp gidenligini gözläp görüpdir. Qulaqasın. Ol adam asıl kellesi işlemendir. Nähilli bolýa? Muhammed peygamber bilen kellelerine qumuyupdy, bilen habarlary ýok, bu da çykyp gitýär. Oham olay dipdir, beýlek gidipdir. Hey siz näme diýdiňiz şu Muhammedin gasynyň agdyna diýipdir sallallahu aleyhi ve sellem. Olay aýdypdyr, sesin çykarma öldürecek bolup bäs diýipdirler. Onu olay dipdir, ay baba ýaňja peygamber ol Muhammed çykyp gitdi. Sen kelleňde qumuyup gitdi, sen habaryňyz ýok diýipdir. Geçen hepde gurruna geçdi. Ay ýoňa kellelerini qakypdyrlar, qumdan nolýar kelleler. Aham penjaradan gözläpdirler. Resulullah janyň düşeginde de Hazrat Ali Murtaza radıyallahu anh ýatyda. Ýok, ba diýipdirler, ha, düşegiň içinde ýaty diýipdirler. Oňa peygamberimiz maqadiýan. Ba diýipdirler. Gözleşip berdirler. Resulullah janyna ol köwe gaşyn ýetdi bu mahallaçary. Felem yebrahu kezalika hatta asbahu. Gözleşip berdirler. Bir neçe rivayetde giýjäň ahyryna otaga girip barıp perdäni Hazrat Ali'ň üstündäki malafana ýerýärler. Köplerçe dagyqrak rivayetde daňatýança gözleşipdirler. Ta peýgamberiň özü turup gelenine gasyň agyna gaýgysyz vurar ýaly. Kan dagyqrak rivayetçi. Gözleşipdirler ta daňatýança. Daňatanna faqama Ali'yul Murtaza radıyallahu anil firaş. Hazrat Ali şoňdan çykypdyr. Malafany ýaşyl mübarek malafany aýrypdyr. Bir Ali de ýatan nipdirler. Barıp Hazrat Ali'ni qıssap, Ka'baň ýanyna gidip süýräp, urmağa durupdyrlar. Hani Muhammed diýipdir, hani Abu Bekir, mali bihi ilm, ne bileýin diýipdir. Çykyp gitdi diýipdir, sen aşamda mär ýok diýipdir. Men şoňda ýatyn diýipdir. Kan horlapdyrlar, kan gurupdyrlar. Bilemek diýipdir. Mandan tamasyn ödüp Abu Bekir Siddiq radıyallahu anhuň öýüne gaşyň gitipdirler. Abu Bekir Siddiq'ın öýüne gaşyň gidip barıp gapsyny qakypdyrlar. Oham Hazreti Esma, Hazreti Ayşaň ol qorrak aýallygyny ol gafyna çypdyr. Oham kafirler aýdypdyrlar, "Aýna abuka?" Handadan diýipdirler. Onu bilemek adamyň ýedidigini diýipdir. Farafa Abu Cehl la'anahullah yedehu falatama khaddaha latmatan taraha minha qurtaha. Oham Abu Cehl bilmeýän sen diýip, bile-billi bilen Hazreti Esma'ň ýangagyna keşide urup, Hazreti Esma radıyallahu anh qaty ýangagyna mel'un bolan şu ummatyň Firavunu bolan Abu Cehl la'anahullaň zarbasy bilen hatda kulak qalqazygyda da ýere gaçypdyrda. Hemen däden diýipdir, bilmeýäsipdirler. Oham derrew kafirler oturşypdyrlar. Faqarrarat Quraysh fi jelsatin tari'atin musta'jila. Her kim Muhammed'i getirse, ya Ebu Bekir Siddiq'i getirse, hala diri getirsin, hala ölü getirsin, 100 diye verecek diýipdirler. Tamam elam edipdirler. 100 diye qaty kandat bolýar. Yani bir adamın diyeti bolýar adam. 100 yani iki sanap diye verecek, Her kim ya Ebu Bekir ya Muhammed'i her gaýsyndan çirim 100 diye. İkisini getirse 200 diye verecek diýipdirler. Ya diri getirsin ya ölü getirsin fark etmeýär diýipdirler. Ya ira vertdirler oham. Yerli yerden Mekkeň adamlar 3-400 5-600 nefer bol. Hele erkek oýlaň içine, dereleň içine, ýollara, Medineň ýoly, beýlesi hemme ýerlik ýayra vertdirler. Indi ýaxşy hawada ýagtally, daşa da gitmeler, gitse öten akşamda märi gitmeli bolýar diýip gözde vertdirler. Abu Bekir Siddiq'ın dädesi Abu Qahafa o wagt kafirmiş, musulman dämiş. Häzir musulman bolmadyk wagtymyşdyk, soňra musulman bolýar. Oham ol eşitip Abu Bekir Siddiq'ın öýüne gelipdir. Ola kan ders we gawgulagasyn. Öýüne gelipdir, aktyklarynyň ýanyna, Hazrat Ayşa, Hazrat Esma'nyň ýanyna. Handadan diýipdir, gözüde körmüş. Ya şol adam gitdi. İnni la arahu qad faja'akum bimalihi. Hemme öýde mallar alyp gidip siz horlap giden nädira hiç sat goýmany diýipdir. Abu Bekir Siddiq da Hudaýa tapşyrdy diýip hemme zady Rasulullah gerek bolar diýip mallaryny alyp gidipdir.
Hazreti Esma näme diýse gawy. Hazreti Aýşa ulukhan aýallygyny. Hey däde diýipdir. O jere däldipdir. İnnehu qad taraka lana hayran kesira. Kan bize gowzatlar goýup gitdi diýipdir. Oham bir daşşadlary üýşürip bir penjaran bir üstüne goýupdyr, ýa-ni Esma üstüne de galyň parça oklapdyr. Gelýäri qaqa diýipdir. Elinden tutup galyň parçanyň üstünden, şu daşlaň üstünden elini şeýle goýdy diýipdir. Dädem kan zatlar goýup gitdi bize diýipdir. Ha bolýa. Şu zatlaryň öz boljakdy diýipdir. Oňa tegnek daşa ýoksa, parçaňa tegnek. Qaqasyny şeýtirip ýola salyp goýberdir. Häzir ine ýetip barýanja gyýdy oglan. Onu görüň, ay qaqa diýip gujagyna öküp ağlanşyk bolup, hokko diýip, ay bize äpberip gitdi, bize zat goýmady diýip däl. Eger o zat hokkaňsynyň baranakda. Çykyp gitdi, haçan sataşyklar diýip belli dädelerine. On berýän jogabyny gözle. Siziň dädeňiz Ebu Bekir öýde zat goýmany giden däldir diýenne, kan gowzat goýup gitdi. Näme şu gowzat? İman. Allah'ül Celal'ın muhabbetini goýup gidipdir. Bir imani goýup gidipdir, dağ süýşse süýşer, olaň imanlar süýşmeýär. Derya gurýsa gurýar, olaň imanlar gurýmeýär. Oglan şonu goýup gidipdir. Entek tozan menen, tufan menen, yel bilen gymylamayan iman goýup gidipdir. Esma'yň da maksady şomışdyk. Hey, qaqa bize kan gowzat goýdy diýipdir. İman goýupdyr. Galpda nur goýupdyr. Ondan sonra on edip hok etmesini, yalandan ýoksa gujagyna baryp ağlap, eňrep dursa, on öýdür ýyle gurrun boljakda. Albide oglan şonu şeýdip gitipdir diýip. Bir ders almalylar. İkinji ders almalylar. Din adamsynyň arkasy bolmalydyr. Din adamsynyň arkasy bolmalydyr. Ýoksa qaqasynyň ýanyna, ýa owan adamlarynyň ýanyna hidi şeýtirip oglanşyň äpberip gitme boljakmy? Nätdirip bädip tarafy qızdyryp, bir neçe kepler aýdyp, ýüküni agyraldyp, oham tarafda näme diýer kan diýip, şonu gözleşip öjükdirip bir neçe kepler aýdyp da sommaryp oturýan bir kepçi fuzul adamlardan bolmandyr. Din adamyň arkasy bolupdyr. Adam Rasulullah jana arka boljak bolup, onu saklajak bolup, ýoldaş boljak bolup gidildigini görüp öti, on etýän işlerini gawa ýorup öti. Ýöne qarady ýöne kepçilik etjek bolup, fuzul öýde bir gyýdy oglan. Erk adamda däl. Erk adamda aty ders almaly mundan, bir gyýdy oglandan ders almaly. Hazreti Esma'dan ders almaly. Din adamsynyň arkasy bolmaly. Hulasa yol, daştyr, kıyamet yolumuz yönü yükümü dağıraldamaydı. İnha Hazreti Esma radıyallahu anh qaqatını beytip yola sarptır. Bolcak diptir şizatla size dip çıkıp gidiptir. Yönü münni bil qoyaylin sonran Peygamberimiz Medine'ye yetenden sonran basımlıkta bir sahabalan birini iyi veriye Ebu Bekir Siddiq'in içerisini, öz qıyırlarını, Hazreti Fatıma'nı, Hazreti Ümmü Kulsum'u, Ebu Bekir Siddiq'in erkoğluva, üç hanavada ol, hemen üşürüp Medine-i Münevvere'ye getiriyor. Şoňa seli bilen Mekke'de galiyala. Emma gurrun qıssan idi. Emarallahu Teala bi şeceratin fenebetet fi vecihin Nebiyyil Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Olara aylanyp döwle gözdejekle tapjakla. Aham, o dağın üstünde bir qura agaç varmış. Hudaý Taala bağı emredipdir. Ol öl bolup ýaşyllap duranja ýafraklapdyr. Ýaşy eňilik gözlemeseň Resulullah janyň ýüzüni örtüp duruberipdir. Ve emarallahu Taala al-ankabut fanasajat ala babil gari. Müyi ankabut müyi ona emredipdir. Keleple diýipdir şoňa ýöne. Hudaý Taalaň buýrugy. Derrew kelepläpdir. Keweň agdyny. Oham iki däne kepdere Hudaý Taalaň buýrugy bilen iki kepderde gelip döňürşal keweň agdyna ýymyrtgalamaly bolupdyrlar. Üç däne olaqan gudrat mucize bolupdyr. Wa qad wasala al-mutaridun ila babil ghari. Awqulahasan. Ola da yerli yerden bir yer olsa gözleyecekler. 10 nefer beyler, 10 nefer beyler, 10 nefer beyler. Ama o gözleyip berelle
Dağı döwrüňizde dağın üstüne çıkypdyrlar. Ýanky Rasulullah jan baqarnyň. Oham ol köwgaşyn ýakynlapdyrlar. Ebu Bekir Siddiq bilen Rasulullah jan köwüň içinde pıçı kafirliň sesi gelipdir. Oham görüpdirler. Qarın ağzynda, köwüň ağzynda möý kelepläpdir. Keptir ýumurtgalapdyr täzece. Ýok diýipdir. Adam ýeren bolsalar, möý keleplemer, kelip aýrylmaly bol ýa-da adam ýerjek bolsa. Adam agirmendir, möý kelepläpdir diýipdirler. Aham bir şeýle gözläpdirler, bagda öwün tutupdy, hop içinde de adam ýok. Bir keptir de ýumurtgalapdyr, adam bolsa beýtdirip keptir ýumurtgalajakmy? Keptir bir ürkek heýwan, başga ýerde, o da wahşy keptir. Aham şeýtdirip gurrun edip duqala Ebu Bekir Siddiq bilen Rasulullah janyny eşitip duran. Aham Ebu Bekir Siddiq şo köwüň içinde aýdypdyr. Ebu Bekir Siddiq aýtýar şu gurrun. Farafa'tu ra'si fa iza ana bi aqdamil qawmi fa qultu ya nabiyallah. Olan gurrunlar eşitilip duýdy diýe Ebu Bekir Siddiq bir bukşel bukuntuly bir kelham galdyrdım. Görsem kafirliň aýaklary görnüp diýe. Aham men aýtdym ya Rasulullah, ýuwaşçykdan. İn qutiltu fa innama ana rajulun wahid wa in qutilta halakatil ummat. Ya Rasulullah, men öldürseler hiççi, men öldürseler bir adam öldü bolýar. Emma sen öldürseler ummatyň aýgysyna hem bolakam ya Rasulullah diýdim diýe. Aham Ebu Bekir Siddiq şekefe aýdanna Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem aýdypdyr. La tahzan innallaha ma'ana. Narahat bolma diýipdir. Allah biz bilendir diýipdir. Sure-i Tevbe, Kur'an-ı Kerim 40. ayada Allah Teala kudret kelamını aydiye. A'udhu billahi mineşşeytanirracim. İlla tansuruhu faqad nasarahullahu iz akhrajahullezine kafaru thaniyethnayn. إذ أخرجه الذين كفروا ثاني اثنين إذ هما في الغار إذ يقول لصاحبه لا تحزن إن الله معنا. خد قرآن كريم بيك الله ذو الجلال كلامشه. خداي تعالى ايديه eger siz tercümetini aýdyn. Eger siz Muhammed peýgambere kömek bermeseňiz, men Hudaý kömekçisiň diýipdir. Kömek beren özünden çürüm kömek berer. Minnet etmesin diýipdir. Kömek bermeýänne aňraksin diýipdir. Minnet etmeň diýipdir. Faqad nasarahullah, Hudaý kömek berýär ona diýipdir. Zat kalmadı ki ýoksa. Ebu Bekir Siddiq aýdypdyr, ya Rasulullah, şonu eňilseli bizi görjekli diýipdir. Emma möýün kelebini Hudaý iyi beripdir. Kepteri iyi beripdir. Bagy iyi beripdir. Hulasa eňilmer ýalatipdir şol. Eňilseli görjekli. Manasyny aýdyn. Hudaý aýdýa, illa tansuruhu. Eger Rasulullah'a kömek bermeseňiz, faqad nasarahullah. Hudaý kömek berýär. İz akhrajahullezine kafaru. Muhammed peýgamberi kafirler çykardylar. Thaniyesneyni, ikiň biridi. Bir Ebu Bekir Siddiq, bir Rasulullah. İz huma fil gari. Jebel-i Sewr'de qarın çynna diýikjigi. İz yaqulu li sahibihi. Rasulullah jan ýoldaş bolan Ebu Bekir Siddiq aýdýa, la tahzan innallaha ma'ana. Narahat bolma, Hudaý bizi bilendir diýipdir. Hud Allah'ın kelamı Sure-i Tevbe 40. ayada. Kıskacık dersin aydın, inşallah yine gurrun iyidin alıp gider. Ey mümin Müslüman doğalla, Allah Teala'nın kudretini görsenen, göreyliğin de, in heyvanlığın içinde, in ketek bolsun, hin bolsun, cay bolsun, öycük bolsun, hevurtge bolsun, in zayıfterin, ecizterin öy kimin öy? Möýün kelebi. Birce barmak bilen aýrylýar. Birce barmak bilen şeýtik köwer amaly. Emma Allah Zul Jalal Hudaý aýdýar, men bir zady hükmetsem, men bir zady bereýin diýsem, oň öwüne geçen bolmaz diýär. Emma men Hudaý bir zady bermäýin diýsem, onu üç alyp beşaran bolmaz diýär Hudaý Taala. Birce möýün kelebi bilen, birce barmak bilen şeýdiňde aýrylýan zat bilen Rasulullah jany muhafaza edýär.
Allah Ta'ala'nın kudreti diyelim ona. Hudayi Ta'ala Kur'an-ı Kerim'de diye A'udhu billahi mineşşeytanirracim. وَلِلَّهِ جُنُودُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَكَانَ اللّٰهُ عَلِيمًا حَكِيمًا. Yerde köyündeki zatların hemmesi men leşkerimdir deyiptir Hudayi Ta'ala. Hemmesi men koşunumdur deyiptir. Hemmesi men leşkerimdir deyiptir. Qarınsanı versem de, yeli versem de, suyu versem de, yerin özün titretsem de, mikrobi versem de, şol atlar men iğreyin yenden tanıram, tarap akıllı olsun, profesör olsun, doktor olsun, bilyan adam olsun, ilminin özü cevap vermem, doňuýup qalar deyipdir Hudaý Taala. Hudaý emredenden soňram adamyň bilimi de ýok bolup gidar, adamyň gudraty da ýok bolup gidar, adamyň selteneti de ýok bolup gidar, owadalygy da oňa önüne durup bilmer, maly da durup bilmer, mülkü de durup bilmer, ýoldaşlarynyň känligi de önüne durup bilmer. Gerçi ulukan profesör doktorlaryň arasynda bolsa da aňlyp qalar hemmesi. Yani doňuýup qalarla Hudaý emredenden soňram. Bunu öğrenin aslında bu üstünde duru vermeli. Ey can doğasla. Allah'ın kudretini öğrenin. Bir mühim kelime bilen saklavatı. Bir mühim kelime. Hudaýdan dilep gitmeli. Hudaýa özüňiz arkam bolýar. Bir kepter, mühim, iyi bir eciz zatlar. Resulullah can güne akşam yatacak bolanda bir qysgajyk münajaty varmışda. Allahümme la yuhzamu junduka ve la yukhlafu wa'duka. Mana şu manasına diýen on qyssaň ýerine alyp gideýil inşallah. Ýene 10 daqiqa wagtymyz bar häzir. Allahümme la yuhzamu junduka. Hudaýa sen goşunyň öwüne geçip bolmaz diýmişdik. Güne akşam şunu Hudaý Taala bilen münajat eden aýtýarmyşdyk. Şöne giren aýtýarmyşdyk. Allahümme la yuhzamu junduka ve la yukhlafu wa'duka ve la yanfa'u zal jaddi minkel jaddu. Hudaýa sen goşunyňy hiç kim döwüp pir etip bilmez. Emma seni bilen goşunyň, seni bilen leşkeriň öwüne aklady dargadar diýipdir. Öwüne aklady pir edar diýipdir. Doňdurar adamlary ýöne kıymyllatmaz diýipdir. Allahümme la yuhzamu junduka. Hudaýa sen leşkeriň, Hudaýa seni bilen ertişiň, Hudaýa seni bilen goşunyň öwüne geçip bilmez hiç kim diýipdir. Onu hiç kim ýygyna gowup bilmez diýipdir. Inen bir müýin kelebe bilen. Üstüne oturup vermeli ýöne gurrunmy giýjek aljak. Hulasa 3 giýje, juma giýje, şembe giýje, ýekşembe giýje. Miladi ýylyň 622-nji ýyl septembr aýyna juma giýje, şembe giýje, ýekşembe giýje. 3 giýje şo kowagyň içinde bolýarlar. Abu Bekr Siddiq'in ogla güne akşam gelýänmişdik. Mekke'ye Mukarremedeki gen habarlar getirip Resulullah jana aýtýanmışdyk. Oňam akşamda şo taýda ýatyp, şolaň ýallaryna bolup erti daňatmaka ýene-de ýortup tagriben 7-8-10 kilometr ha. Bir jowan oglany gaýgysyz bir sagat ýol bolýar. O da garaňky ýagdaýda, garaňky giýjäň içinde, halwat ýerde, ýekejeň. İman gerek amaňa. Arkan Hudaý bolmasa bulçak atly däki bilen. Gidişin bir sagat, gaýtışyn bir sagat gaýgysyz ýol bolýar şoňa bir jowan oglana. Aha, daňatmaka gaýdyp, daňatanda Mekke'de ýatan ýanak bolýup, erti Mekke adamlaryň arasynda gezip berin. Esma bir de bir ýaşajyk gyýdy oglan, güne akşam Resulullah janyň iýbiçkini eltýänmişdik. Bir sagatlyk ýol, ine nojawan gyýdy, ine ýortup barýan daýaw gyýdy oglan. Ol çofonna güne 3 giýje önni şotada beýrak şeýrakda bakan bolup beýdip şeýdip akşamlaryny da süýdeltip olaňda aýagynyň iýdini podup öňkü bernamany ýürüdün. Şeýtirip 3 giýje önni geçirýärler. Abu Bekr Siddiq'in oglu gelýär aýdýar. Ya Resulullah sen iýdiňden gözläp iýdiňde gezmek gurrun ýatdy indi diýär. Hemme kiş tamasyny üzdi diýär. 3 günne dolypdyr. Ol bir kafir bilen ýol bilýän menenne wädeleşdirdi da 3 giýjeden soňram gelmeli diýip. Düşemme giýje, ýekşemme gün akşam ertir düşemme diýiljek giýjeti. Düşemme giýje diýilýär da. Ol wada wara durup dağın eteğine 2 diýe bilen gelipdir. Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem Abu Bekr Siddiq'de düşüp
diýäge minip Bismillahirrahmanirrahim Medine-i Munawwaraga gaşyn ugrapdyrlar. Ugrajak bolallarına Hazreti Esma gelipdir ýene-de. Ýanky Abu Bakr Siddiq'in gyýdy. Bir kise, bir halta gawy naharlardan harap bolmajak çörekdir, hurmadyr, gawurgadyr, pişirilen etdir, gawurmadyr, näme bolsa getiripdir. Aham getirip meni diýelerini daňjak bolupdyr. Bir kisäň agdyn daňmandyr, boğmandyr bir zat bilen. Ýöne howlukma çölup kisäň içine haltaňysyna tykyşdyryp arkadan alyp gaýdy beripdir. Aham döwregin gözläpdir, daňar ýaly bir tanap nak tapmandyr. Aham Hazreti Esma radıyallahu anh bil uşağı varmış. Bil uşağın çödakana, zırrıqıdakana iki ölüptür. Birine, yine de birine uşak, o birlerine kiýsen ağından Resulullah canın diyesinin kaptanına dank koyaptır iyi biçkilerini. Aham onun adına näme diktirle? Tüle tarihte sebitçede Hazreti Esma zatun nitaqayn. İki uşaklığı oğlan nip maruf olupdur. Kitaplarda Esma gözesen zatun nitaqayn ve zamal. İki uşaklığı oğlan neydi? Berekallah Hazreti Esma radıyallahu anha. Aham Resulullah can Ebu Bekir Siddiq bilen yola düşüpdirler. Bir qysgaçyk ugrayşylaryny aýdaýly. Häzir wagt bar başdaýlar. Fa am'ana fi ittijahil junub. Medine-i Munawwara gaşyn ugrapdyrlar. Medine-i Munawwarada gaw düşüneýliň işte. Medine-i Munawwara gaýrada dağdan yeni de ilerik aňryk gitipdirler, ters ýola gitipdirler. Mahul izinle getiren adamlaryň pikirlerini gözlerine görünmedi ýaly. Mahul ilerik Yemen tarafa gaşyn gidiberipdirler. Aňyrak baryp, oham aşak gaşyn gitipdirler. Derýaýa sorg gyzyl derýa gaşyn. Oham derýanyň kenaryna gaşyn goleýlap, hiç bir adamyň gitmeýän ýolundan Bismillah Medine-i Munawwara gaşyn ugrapdyrlar. Bir ýoldan iki bir wagt ýolmuşdyk, soňram ýollukdan galyp, şol derýa kenary bilen Medine-i Munawwara gaşyn ugrapdyrlar. Bir teberrükan birji däne gurrungyny aýdyn, inşallah ýygyny inni kefde aýdar. Abu Bakr Siddiq radıyallahu anh aýdýa: "Asrayna leyletana ve min al-gadi hatta qama qa'imuz zahira." Şol giýjäni bitin ýürüýdik. Aham daňatdy. Aham günnüzde yürüydük, yaxşı gün yoqaryk gelip hawa qızdy. Aham ýolda halbat, adam ýok, geçip beren ýok, gelýän ýok. Ýa-da bir ulukon sahra, ulukon daş bardy. Aham şoň etegine bardyk, düşdük. Ve sawwaytu lin-nabiyil Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem makanan bi yedi yanamu aleyh. Aham ilim menen derrog dogurlap, daşlar aňryk bäri edip, ýymşaçyk ýer dogurladım. Aham bir düşeçikde ýazdım, "Ya Resulullah, ýatşyň eteginde ajap daşyň kölgesi, ýymşaçyk ýer bejerdim" diýdim. "Sen ýat, men ana anfadu ma hawlaka." Döwrüňde möýmejek, bir wagt mydahym boljak bolsa, men daşaňragyňdan aýlanyp özüm haberdar bolarym diýipdir. "Keyfet istirahat et ya Resulullah, ütün akşamdan beri ýol gelýär" diýipdir. "Hyzmaty welde." İnşallah inni keyfde dersin aýdar hyzmatyň. Häzir gurrun töködeýli. Aham Resulullah can yatıptır. Resulullah can yattı diye Abu Bakr Siddiq meni döwrege aýlandım. Soňra görsem bir çofan goýun sirk gelýärdi. Kän goýunlar sirk gelýär, öwräginden çykdym Resulullah can turdamasyn galmagaly bilenip. Aham men aýtdym, "Ýereli bolýan, kimki bolýan, goýunly kimki, onu falanyňky, falan obadan, falan şäherden, onu ijazan mami? Şu goýunlardan sagmaga ijazam bar diýipdir. Sagıp berjekmi diýipdir. Bereýin diýipdir. Ijazam da bar, sagy bermeli, içi bermeli diýipdir. O da ýa-da ijaza berdi, özüň geçip barýan içi bermeliler diýipdir. Sagyp berjekmi, sagaýyn diýipdir. Am Abu Bakr Siddiq radıyallahu anh näme diýer? "Ve ma'i idawatun hamaltuha lin-nabi sallallahu aleyhi ve sellem yartawi minha ve yetawadda." Ozal pikirnet koyupdur Abu Bakr Siddiq. Näme diýe? Men ýanymda da bir gapjaz bardy. Ozal öýden alyp gaýtdym. Ýolda Resulullah jan hem mendan dehret kılar, hem suw içer, hem süýt içer, gerek bolar diýip seferiň gapjazlaryny tekmil edip bir gapjazda goýupdym diýipdir. Aham şo gaby aldım, şonu dolduryp süýt sagdy. Am Resulullah jany getirdim. Görsem Resulullah jan häzir de yatanmışdyk. Fakarihtu an uqidahu. Ýok, turuzmaýyn diýdim. Gözleşdim ta özü oýanýança. Aham Resulullah can oýanny. Aham men aýtdym, "Ya Resulallah." Bir çofan marýamyşdyk, özü saq berdiňi işden diýdim. Kölgede goýup biremede suwja, sawjak suw sefele, sawjak süýtde boldy diýipdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iştiqanni
aham aýtdy ya Ebu Bekir alam ya'ni rahil diwruni we zaftir ey Ebu Bekir Siddiq gitmeli wagt bolmadymy ýola düşeýilipdir. Qultu bala hawa ya Rasulullah fartahalna ýörenle bismillah diýip ýene ogradyk diýipdir. İnşallah paq Allah köplediginden inni käfde hyzmatyny da ýetirerdi inşallah. Hudaý Taala nury imandan aýyrmasyn. Hudaý Taala ýurdumyzy parahat, watanymyzy emniyet, asayiş arameşde, bereketde, agdy birlikde, nygmat bolçulukda saklasyn inşallah.